Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçylary. Atavatan TV'de faylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 22-nji fevralyna gyfanyny. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornunbasarynyň Eýrana sapary. Geljeň oýunlary multisport ýarşy badalygaly. Akylly ýüzükler bazaryna bäsdeşlik ýokarlanýar. Türkmenistanyň çempiony Zenit bilen deňmeden oýnady ýaly habarlar süýetirýär. Mehriban tomoshaçylarymyz, geliňinde bolsa habarlarymyz bilen has giňişleýin tanyşyp olalyň. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornunbasarynyň Eýrana sapary. Owal köp ýyllar Eýranda Türkmenistanyň ilçisi wezipesinde işlän, häzirki wagtda Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornunbasary Ahmet Gurbanow Eýran Islam Respublikasyna saparda bolýar. Bu barada Eýranyň Daşary syýasat edarasy habar berýär. Daşary işler ministriniň ornunbasary Ahmet Gurbanow Eýran Islam Respublikasynyň syýasy işler boýunça Daşary işler ministriniň ornunbasary Ali Bageri bilen duşdy. Gurbanow we Bageri iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we geljekki meýilnamalar boýunça pikir alýşdylar. Şeýle hem sewit we halkara meseleler boýunça maslahatlaşmalar boldy. Taraplar Türkmenistan bilen Eýranyň arasynda geňeşmeleri dowam etdirmeň wajypdygyny bellädiler. Geljeň oýunlary multisport ýarşy badalygaly. Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň paýtagty Kazan şäherine geljeň oýunlary multisport ýarşy badalygaly. Halkara ýarşyň açylyş dawrasyna Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin, Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko, Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirzayew, Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmanow we beýleki daşary ýurtly mehmanlar gatnaşdy. Açylyş dawrasyna geljeň oýunlary halkara ýarşy barada video film görkezildi we teatrlaşdyrylan fahna oýunlary gurnaly. Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirzayew geljeň oýunlary halkara ýarşynyň gatnaşyjylaryna üstünlik arzu edip, bu ýarşy 2026-njy ýylda Özbegistanda geçirilmegi teklip etdi. Açylyş dawrasyndan soňra halkara ýarşa bagşlanan Feril Gurally, şeýlekem digital sport konsepsiýasy barada maglumat berildi. Digital sport ulgama adaty sportyň virtual giňişliginde fazlaşygyny emele getirýär. Döwlet başdanlary kibersport boýunça ýarşlary tamaşa etdiler. Şeýlekem olar digital futbol ýarşynyň türgenleşiklerini fiýilnadiler. Geljeň oýunlary ýokary tehnologiýaly sport ýarşydyr. Ýarşlar 21-nji fevral 3-nji mart aralygynda guralar. Halkara ýarşy 100-den gowrak döwletden 300-e golay topar gatnaşýar. Akylly ýüzükler bazaryna bäsdeşlik ýokarlanýar. Dünýäweli Samsung kompaniýasynyň soňra Apple kompaniýasy hem özüniň akylly ýüzüklerini öndürmegi meýilleşdirýär. Bu urda degişli işleri ýola goýan Apple kompaniýasynyň bu önümi akylly ýüzükler bazaryna bäsdeşligi ýokarlandyrar. Akylly sagatdan has peýdaly boljak täze Apple Ring ýakyn wagtda adamlaryň barmaklaryna halka hökmünde ýerini alar. Apple kompaniýasynyň ýüzügiň tehnik aýratynlyklary barada maglumatlar. Apple ulanjylaryň saglyk ölçeglerine ýakyndan gözegçilik etmek üçin barmakda geýip boljak ýürüti akylly ýüzük öndürýär. Elektron Times gazetiniň habar bermegine görä Apple zaryat bermeden we has uzak wagtlap ulanyp boljak akylly ýüzügi gözegine tutýar. Ýüzük elektron enjamlar bilen enjamlaşdyryljak ýüzük hereketleri iýerläp biler. Şeýlekem ýüregiň urşuny we bedeniň gyzgynlygy ýaly saglyk maglumatlaryna gözegçilik edip biljek aýratynlyklary bolar. Türkmenistanyň çempiony Zenit bilen deňmeden oýnady. Birleşen Arap Emirliklerine okuw türgenleşigini geçirýän Türkmenistanyň çempiony arkada topary Russiýanyň güýçli topary Zenit bilen ýoldaşlyk duşugyny geçirdi. Duşuk bir hasabyna deňmeden tamamlandy. Russiýanyň bir neçe gezek çempiony Zenit toparyndan Wilson Izidor tapawutlandy. Arkada toparynyň futbolçysy Altimrat Anna Durdiýew 11 metrlik jerime urgusyndan peýdalandy. Owal Türkmenistanyň çempiony arkada futbol topary Birleşen Arap Emirlikdäki okuw türgenleşik ýygnaşygynyň çägine Russiýanyň Parinin topary bilen ýoldaşlyk duşugyny geçirip, bu topary ýeňmegi başarypdy. Şeýlelikde arkada topary bu okuw türgenleşiginiň çäklerini güýçli toparlary bilen güýç synaşyp oňat netijeler görkezdi. Vladimir Bayramowyň şägirdleri dünýäniň dürli ýurtlarynyň futbol topary bilen ýoldaşlyk duşuklaryny geçirip uly tejribe topladylar. Hormatly tamaşaçylarymyz, faýlanan habarlarda size ýetirmek bilen habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçe hoş sag bolun.